Eziz watandaşlar, bäsleşigimizi siziň bize tomaşa etmegiňiz arkaly dowam edýäris. Häzir bolsa sahnamyza Meniň sesim ýyldyz atly telebäsleşigimizde indiki çykyş etmek nobaty Balkan welaýatyndan gelen Oraz Taganow Ybraýym. Sahnamyza çagyrýarys. Ybraýym, bäsleşigimize hoş geldiňiz. Bäsleşigimiziň saýlama tapgyrynda siz bize haýsy aýdymy ýerine ýetirip bermekçi? Salam aleýkum hormatly emin agzalary. Men siziň şu günki Meniň sesim ýyldyz atly bäsleşigiňize Men Söýgülimiň gözleri diýen aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Söýgülimiň gözleri diýen aýdymy uly höwes bilen diňleýäs. Başlap bilersiňiz. Suwlar kenara böwüsýär jadyly, Göýä çeşmeden akýan çaý ýaly. Synlamda kenary durup bir ganyma, Düşdi göwnüme gözleň nazary. Asmanda ýyldyzlar şöhle saçýar. Seniň göýleriň Aý dek nuruny saçýar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Aýt hany pyşyrda mähriban kenar, Haçan meniň ýarym maňa dolanar? Köňül joşýar elwan ýaşyl baharda, Duşur meni ýara seňi kenary. Asmanda ýyldyzlar şöhle saçýar. Seniň göýleriň Aý dek nuruny saçýar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Asmanda ýyldyzlar şöhle saçýar. Seniň göýleriň Aý dek nuruny saçýar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözler menä intizar. Diňe söýgülimiň şeýle gözleri bar, Şol gözlere menä intizar. Ine, eziz ildeşler, Ybraýymyň ýerine ýetiren aýdymyny diňledik. Indi bolsa söz nobatyny emin agzalarymyza geçirýäs. Emin agzalarymyzyň gelen netijeleri. Emin agzalarymyzyň gelen netijeleri berekella bolýar. Şeýle-de bolýar. Bolýar. Siz biziň bäsleşigimiziň indiki tapgyryna geçmäge hukuk gazandyňyz. Gazanan ýeňşiňiz bilen tüýs ýüregimizden gutlaýarys. Häzir bolsa siziň toparyňyz bilen, ýagny toparyňyzyň ýolbaşçysy bilen, halypamyz bilen tanyş edýäris. Mümkin bolsa, Meret aga. Siziň toparyňyza goşsak diýýäs. Siz razymy? Onda gazanan ýeňşiňiz bilen Ybraýym, tüýs ýüregimizden gutlaýas. Indiki tapgyrlarymyzda-da üstünlik hemraňyz bolsun. Sag boluň. Köp köp sag boluň. Sag boluň. Sag bol. Mähribanlar, bäsleşigimiz dowam edýär. Häzir bolsa bäsleşigimizde indiki çykyş etmek nobaty.